Salam, gaderli vatandaşlar. Men şuun hemme ayal gyzlar bayramçylyk bolan 8-nji mart bayramçylygyna bilen doganlam, uyalam, gyýjygylem, enelemmiz hemmäňizi ýetip gelen 8-nji mart bayramçylygy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Gutlamak bilen size can sağlyk. Durmuşda elmedama agda bir ýaşaýşy arzu edýän. Ýene de bir aýtjakdym. Ýakyn aýlarda öz watanymyza dolanyp, öz ilimide gowuşup, hemmämiz şo taýda toý tutup Allahyjan watanymyzy elimizden almagy Allahdan dilek edýärin. Häzir bolsa edilir 4 kupletçik goşgy öz ýüregimden size betläp şonu bir okap bereýin. Öz watanymyň saýasyny oýnap esen oýalarym. Bugün sizi gutlaýaryn bayramçylyk günleri bilen. Siz geljegiň aýdyň nury, watanymyzyň çäksiz güli, ýigitleriň ojak tury, bayramyňyz gutly bolsun. Öz watanymyň eneleri, siz ülkämiň gelejegi, öz obamyň balajygy, bayramyňyz gutly bolsun. Gutly bolsun her öýlere, arzu edýän 5 doganma, gazanmasyň täze ýoly, bayramyňyz gutly bolsun. Sag bolun ýyleşler.